Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Şu gün 2025 ýylyň 18-nji oktýabr hepdäniň şenbe güni hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly ildeşler, ine şu gün biziň e, gepleşigimiz üýtgeşik, ýörite Geldi Karyzowyň toparyna bagyşlanan. Näme üçin biz şu gepleşigi geçirýäs? Sebäbi soňky iki OBSE-niň ýygnaklarynda, ýaňky her gezek Warşawada sentýabr aýynda bolup geçen konferensiýasynda şol özüne prawozaşitnik diýen, ýaňky adam haklaryny goraýan gurama DWT aktiwistlerine, beýleki aktiwistlere, demokratik oppozisiýasynyň güýçli-güýçli aktiwistlerine şular hüjüm etdiler we her wagt hemme ýerde bizi garalaýarlar. Ine şo barada biz şu gün gürrüň etjek, näme üçin şo bolup geçýär we size gysgaça düşündirjek şu zatlar ýaňky töhmetdigini, şu zatlar ýyllar boýunça töhmediň gelýänini we şul adamlar ýagny nomenklaturny oppozisiýanyň wekilleri gije-gündiz demokratik oppozisiýany ýok etmek üçin göreşýändiklerini biz size şu gün subut etjek bolarys. Dorogiýe druzýa, Сегодня, 18 октября 2025 года, суббота, мы сегодня собрались специально, чтобы ответить правозащитной организации «Права и свободы Туркменистана», возглавляемых Гельды Кяризов, Юлия Серебряник и Диана Серебряник. Эти люди уже себе несколько раз позволяют на заседаниях ОБСЕ клеветать на демократическую оппозицию. Эти люди, которые никогда не боролись за демократические ценности, прикрываясь защитой прав человека, никого не защищая, они занимаются тем, что атакуют демократическую общественность Туркменистана, гражданское общество Туркменистана. Э, давайте, прежде чем э, говорить э, вам об этой тематике, сначала я бы хотел еще раз напомнить, что в Турции несколько месяцев назад похитило туркменское правительство наших активистов Алишера Сахатова и Абдулу Урусова. Мы требуем немедленного объяснения со стороны Турции, на каком основании туркменское правительство похитило наших активистов, прям с улицы, прям вот так вот взяли и похитили. И требуем от правительства Туркменистана срочно их освободить и отправить, эвакуировать их в какую-то третью страну, где им не будет угрожать опасность. Эти активисты не нарушали ничего, они единственно критиковали власть за нарушение, за правонарушение. И вот за то, что они критиковали власть за правонарушение, туркменское правительство их наказывает и им шьет разные уголовные дела. Э, дорогие друзья, прежде чем начать эфир, я вам покажу несколько видео, э, на которых вы можете э, сами посмотреть и понять суть нашей тематики. Давайте посмотрим. Вот на этом видео Сапармурат Туркменбаши выступает на заседании Кабинета министров, и там он рассказывает про Конокрада, Гельды Кяризова, чем он занимался, и там он э, требует от своих э, сотрудников, то есть коллег, почему они допустили такое конекратство и э, хищение э, в сумме 50 миллионов э, бюджетных средств. Давайте послушаем, я вам кратко потом переведу. Hususy jaýlar alyşdyryp, guruşdyryp ýörler. Näme üçin? Azynlygyň alamaty ahyr ol. Şony görmeýän bolsa eger-de hukuk goraýanlar, hana mende bir topar adamlaň eden etdikleri bar ýyllaryň dowamynda. Tä baryp ýakadan men aýrylmaýançam biriňiz çykaňlar-a. Türkmen atlary. Täze. Şuny goýanda men aýtdym, oglanlar şuňa serediň, şu bir gaty ýeňilräk, ýöne işlese dogumly oglan, oňarar. Goýdy. Hana, iki ýyl işlemäkä eýýäm 58 atly döwletden ogurlap özüniň firmasyna geçiripdir. 50 milliondan agyr artyrak pul alypdyr. Döwletiň traktoryny, Maşynyny öýüne firmasyna geçirip. Göreňzakmy şuny? Дорогие друзья, я вам переведу. Сапармурат Туркменбаши – это диктатор, но он жестко контролировал свое правительство против коррупции и так далее, и так далее. И вот здесь он говорит, куда вы смотрели? За два года вот этот человек похитил 50 миллионов и 56 лошадей и трактор какой-то, и какие-то материальные средства. За два года своей, э, значит, э, работы в качестве министра коневодства. Polisiýa. Hany uçastoklaryňyz, hany bölüm müdiri, hany howpsuzlyk komiteti, göreňzakmy? Görýäňiz, muny men size aýdamsoň onnoňna nähili bolýar? Men aýdýan, how, şu gürrüň gelýär, adamlardan şikaýat gelýär. Özüni nädogry alyp barýar. Görnüp dur, ýüzüne çykyp dur onuň mesligi. Здесь он говорит, что полиция и Комитет национальной безопасности, куда вы смотрели? Посмотрите на его лицо. Он э, опух от, э, от э, того, что он э, нарушает. Он э, прошел все линии. Если вкратце сказать, это так. Şoňa çenli üç aýal alyp, üç aýal Soň görnüp dur Aziýany. Näme üçin şuny gören onda hiç kim jemgyýetde ýaşap Он э, три жены имеет. Почему вы не наблюдаете, что этот человек расхищает имущество? Говорит? Adammy, üzňe ýaşaýanmy, çölde ýaşaýanmy, dagda ýaşaýanmy? Indi bu taýda häkimlikler, arçynlyklar. A näme işleýäňiz? Näme siz diňe şo pagta diýen bolup, bugdaý diýen bolup, onam aýdan siz gerekli. Вот он сам находится, если не ошибаюсь, сам Гельди Кяризов. Обратите внимание. Я хотел бы вкратце добавить вот к словам э, Сапармурата э, Ниязова. Э, он, конечно, диктатор, но он ловил э, коррупционеров и сажал их. Э, Гельди Кяризов э, обслуживал Ниязова. Э, с Туркмении мне очень много людей звонили и говорили, скажите э, Мурад-ага ему и скажите все, все общественности, гражданскому эм, обществу нашему, что если бы не Гельди Кяризов, коневодство в Туркмении процветало бы. Потому что это он начал подхалимничать, очковтирательством заниматься и дарить Сапармурату Ниязову коней. Сапармурат Ниязов и кони – это две разные темы, как космос и Земля. Он заставил, э, то есть не заставил, очковтирательством коней начал дарить, и э, ему э, специальную конюшню открыл, начал его обслуживать, подхалимничать, очковтирательством заниматься. Он обслуживал власть, он работал коррупционером, министром. И вдруг в какой-то момент, не защищая там права человека, не защищая справедливость, не говоря о демократических ценностях, украв деньги, его посадили, вдруг выходит оттуда и после того, как посадили, выехал за рубеж, поселился в Чехии и там открыл правозащитную организацию, чтобы себя защищать. И чтобы нападать на другие организации, на другие общественные организации, движения, активистов, блогеров и так далее. Все его эфиры от матерщины и клеветничества наполнены. Там 80% клевета и обман и матерщинство. Это не подобает правозащитной организации, это не подобает человеку, который декларирует о том, что права человека, свобода, демократические ценности и так далее. Мы ни разу от него не слышали слова демократические ценности, демократия, гражданское общество. Он ни разу не выступил по Украине. Он ни разу не поддержал украинский народ. У него нет позиции по Украине, потому что он поддерживает Россию. Это мы слышали, что он поддерживает Россию, российскую агрессию. Это мы слышали. Вопрос в другом. Представляя на всех вот юридических вот этих вот организациях, общественных организациях, ОБСЕ, ООН и так далее, они занимаются клеветничеством и себя представляют как гражданское общество. На самом деле они никакого отношения не имеют к гражданскому обществу. Никакого отношения не имеют к оппозиции. Это номенклатурная оппозиция. Деньги своровали, приехали, открыли правозащитную организацию и себя сидят защищают. Ни разу ни одного активиста не защитили. Ни один протест не сделали. Никому не помогли. Куча активистов у нас находится даже сейчас э, в серьезной ситуации, э, под угрозами в Турции, в России и так далее. Никому. Но если кто-то им помогает, они их клеветали. Вот, вот чем занимается группа э, «Права и свобода э, Туркменистана», правозащитная организация. И э, это еще ерунда. Он сам себя объявил президентом Туркменистана и ходит, эмблему поставил на, на своем канале и выступает. Ладно, бог с ним. Это его право. Он может поставить хоть президент Америки и так далее. Это нас не интересует. Но выступая на международных организациях, представляя гражданское общество Туркменистана, не имея отношения ни к гражданскому обществу, ни к оппозиции, эти люди клеветничают на нас. У них какая-то зависть на то, что демократическая оппозиция, в которой они не являются членами, продвигается вперед, имеет очень большой авторитет, выступает везде, собирает людей, проводит протесты, защищает права человека, ходит. Это их сильно смущает, и они везде представляются как единственная демократическая оппозиция Туркменистана. Этим выступлением мы хотим официально подтвердить, что они не являются демократической оппозицией. Они являются оппозицией, номенклатурно обычной оппозицией. В Туркменистане у нас очень много активистов. Простые люди. Багир, Köşi, Änew, Bedew, Ашхабада, Gökdepe просят и говорят, Мурад ага, если он придет и станет президентом, мы будем бороться за Arkadaga, потому что лучше Arkadag, чем вот этот человек. Официально говорят. Это вот до, такого, до такой степени он себя представил в негативном ключе. Давайте посмотрим еще другое видео, я хотел вам показать, чтобы вы узнали, что это за человек и чем он занимается. Вот, обратите внимание, его личный брат говорит о нем. Men näme sebäp bilen çykyş edýän? Men öz dogan garyndaşlarym bilen, öz hemme injiklerim bilen maslahatlaşyp, haçanda bir ýerden gelýär, elbet habar biziň familiýamyza degişli, biziň tohumymyza degişli, biziň abraýymyzy dökýän habar gelýän bolsa, bizem çykyp şunýalyk adamlara eşitmekçi, eşitdirmekçi. Şony bagyşlarsyňyz. Bilsinler biziň pikirimizi, biziň hakyky niýetimizi şu gelýän habarlar biz eger-eger laýyk göremzogam i şoňa biz narza. Biziň öz pikirimiz boýunça bunýalyk daşary ýurda gidip oýnatgy bolup biderek gürrüňi edip Ol boljak zat däl. Indi bolsa, näme bolsa-da, şu biziň ata-babalarymyzyň ruhy üçin, kakam Göroglynyň ruhy üçin, biziň familiýamyzyň abraýy üçin, agam, toba gelip, bunýaly gep-gürrüň öz ýurduňa, öz watanyňa dil ýetirme. Gel, agam, bizem gördük, Kynçylygy geçirdik. Ýöne o zatlar geçen zat. Geçen zatlary hiç kim hiç haçan üýtgedibem Это видео можете посмотреть в YouTube, оно есть. Здесь его родной брат просит его о том, чтобы не нарекать на Туркменистан и так далее, и так далее. Здесь можно сказать, что я хотел бы вот в этом интервью защитить чуть-чуть Гельды Кяризова, что он выступает против правительства Туркменистана и на брата оказывается давление. И, возможно, это эта ситуация. Но если вы посмотрите видео до конца, там он и говорит про своего брата, как он себя повел во многих случаях. Очень недостойно. Посмотрим следующее видео. Это видео касательно Гельды Кяризова. Он занимался тем, что воровал, то есть не воровал, а покупал этот, собак в Туркменистане и незаконным, нелегальным путем вывозил их через Казахстан в Россию, Российскую Федерацию. Есть много доказательств и свидетельств, которые люди говорили. В частности, Фархат Мейманкулиев несколько раз посвящал свои видео и говорил об этом. Мне звонил, говорил, что вот он его просит за 10 тысяч долларов вывести такого-то, такую-то собаку, потому что у Фархада Мейманкулиева кто-то там хакимом был или имеет связи с таможней. Вот другой представитель этого же общества, которое возглавлял Гельди Каризов в Туркменистане, он тоже рассказывает. Вы то, что говорите, что мне мешают или угрожают спецслужбы какие-то или организации какой-то. Нет, это неправильно. Никто меня не мешает и не угрожает. Все у меня нормально, слава богу, все хорошо. Моих детей никто не трогает. Просто я попросил у вас денег, чтобы на питание собак. А вы начали писать по интернету, выставили в интернет вот эту вот свою клевету. Это неправильно, так не надо делать. Я у вас 1,5 года ничего не просил, ничто не говорил. Зачем вы так делаете? Вы совесть имеете в конце-то концов. За 2 года, за 1,5 года зачем вы так делаете? И я хочу вам одно сказать. Зачем вы выставили в интернет, что меня... Вы, не зная, что происходит, не зная, что у меня хватает, не хватает, собакам что надо, не надо. Вы этого не спрашивали и говорите, что меня кто-то угрожает. Так не надо говорить, во-первых. И во-вторых, пожалуйста, будьте благоразумны сами тоже. Вы сами это очень хорошо понимаете, да? Что сколько надо одному щенку на ноги поставить или одному, на одного собаку, сколько надо питания в день или в месяц. Вы сами это очень хорошо знаете и понимаете. Просто вы наговариваете на людей, что кто-то приходит, меня тревожит или что-то. Нет, такого нету и не было. Слава Богу, я хорошо живу. Нормально, спокойно живу. И просто у меня не хватало денег и не хватает даже сейчас. То, что я вкладываю в эти собак, я от детей отрываю, от детского питания отрываю и этим собакам даю. Вы сами тоже поймите это. Вы сами это все хорошо, прекрасно знаете. Полтора года я вам ни копейки от вас не просил, чтобы на питание вот этим собакам. Вы говорите, щенят продавать. Кому ваши щенята нужны? Кому нужны? Здесь столько собак, слава богу, родилось, поэтому Туркмени за полтора-два года. Это уму непостижимо. Вкратце, в этом видео этот человек обращается к Гельде Каризову и Юлии Серебряник. Он говорит, что вы говорите, что вы наговариваете, что нас преследуют и так далее. Никто не преследует, мы нормально живем. Вы обещали помочь, вы не помогли. Вся суть этого видео. Вы можете посмотреть, это в YouTube имеется. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые гости нашего канала, я хотел бы представить наших гостей. Это было чисто вступительное слово. Сегодня с нами в эфире находится... Одну минуту, я с экрана уберу. Сегодня с нами в эфире находится Акбер Сапарага, журналист, писатель. Более 30 книг написал на туркменском языке. Единственный, можно сказать, в Туркменистане. Он занимается очень много лет журналистской деятельностью, расследовательской деятельностью. Занимается много лет установлением демократии в Туркменистане, борьбу за права человека, борьбу за гражданские права наших граждан, за демократизацию нашего общества и так далее. Вот этого человека Юлия Серебряник обвинила в том, что он является агентом спецслужб, то есть там сотрудничает со спецслужбами. Я в дальнейшем покажу это видео. Также у нас присутствует Мухаммед Ага, Мухаммед Дуэджи. Он находится в Канаде. Он является руководителем Координационного центра демократических сил Туркменистана. Он днем и ночью борется на протяжении более 15 лет за права человека, против диктатуры. И его обвинить в том, что он является сотрудником нацбезопасности или работает с ними, ну просто смешно. Человек работает в Канаде, у него свой бизнес, он занимается, сотрудничает с канадским правительством. И ну, это смешно его обвинять в чем-то, тем более в сотрудничестве со спецслужбами Туркменистана. Далее у нас присутствует Нуржан Сюзер. Нуржан Сюзер, она представительница ДВТ в Америке, нашего движения. Она очень много выступает на митингах, на протестах в поддержку туркменистанцев, за права человека, за освобождение политзаключенных, за Украину, за поддержку украинской диаспоры и так далее, и так далее. Она постоянно участвует в этих мероприятиях, и она очень активный борец за справедливость. Диана Дадашева, представитель правозащитной платформы «Гражданское движение Даянч». Лала Абдурахманова, тоже самое представитель. Айла Делисхан, руководитель правозащитной платформы «Гражданское движение Даянч». Нуры Аннаев, блогер, активист, очень активно в последние несколько лет занимается развитием гражданского общества, работает с гражданским обществом, помогает людям защищать их права, объясняет. Днем и ночью в ТикТоке он ведет большую масс-медийную работу. Талип Аббасов. Талип Аббасов является ведущим блогером Туркменистана, который собирает, поверьте, миллионы просмотров, который собирает тысячи, имеет много тысяч подписчиков, который дает очень много материалов по Туркменистану, раскрывает коррупцию, раскрывает хищения, борется против коррупционеров, поддерживает наше гражданское общество, оказывает финансовую помощь со своими друзьями, со своими подписчиками, оказывает огромную помощь нашим гражданам, которые находятся в тяжелом состоянии, у которых нарушены права. К нему обращаются больше, чем к президенту Туркменистана, поверьте. У него очень большая аудитория, на которую он работает. Вот я вам перечислил всех участников. Сейчас я покажу вам одно видео, дорогие друзья. Zarina da bar, Zarina hakynda da. Зарина Ахтямова тоже представитель правозащитной. Да, Зарина Ахтямова тоже представитель правозащитной платформы гражданского движения «Daýanç». Обратите внимание, правозащитная платформа гражданского движения «Daýanç». Присутствует Лала Абдурахманова тоже, пардон. Они всего лишь открылись недавно, но они выполнили такую огромную работу. Ну, вот, вот это и есть гражданское общество. Вот здесь вот сейчас находятся люди, которые охватывают более 80% гражданского общества Туркменистана. И вот это, эти люди являются на самом деле представителями гражданского общества, представители демократической оппозиции, которые за развитие гражданского общества Туркменистана, которые за демократические ценности в Туркменистане. Вот давайте посмотрим, друзья мои, видео, на которое Диана Серебряник. Эти люди никакого отношения не имеют к гражданскому обществу Туркменистана, выступают на конференции и выступают не просто, то есть это платформа международная для того, чтобы высказать проблемы по Туркменистану, решить какие-то проблемы частных гражданских людей или глобально, системно озвучить проблемы, которые сегодня находятся в Туркменистане, а их очень много. Вместо этого эти люди позволяют себе клеветничать там, на этой международной площадке, нарушая все правила сообщества ОБСЕ, все правила выступлений и так далее. Поэтому мы обязаны это донести до нашего народа и сказать международному сообществу, что вот этих людей нельзя подпускать к таким организациям. Они занимаются клеветничеством и занимаются не тем, что, что развивает гражданское общество. Давайте послушаем. Защитных организаций. Более того, власти страны постоянно оказывают давление на правозащитников, вынужденных работать за пределами страны. Для этого спецслужбы через своих агентов ведут информационную войну. Агенты спецслужб Туркменистана, проживающие во Франции, Швеции, Канаде, Великобритании и России, а именно Мурат Курбанов, Акмухамед Джумаев, Аквели Сапар, Мухаммед Дуиджи, Какамурат Хыдыров и Максат Сапармурадов, используют пропагандистский террор, оскорбляя правозащитников с целью дискредитации, обвиняют их в выдуманных преступлениях, якобы совершенных на территории Туркменистана, и угрожают им последующей расправой. В своих выступлениях они неоднократно говорили о том, что... В общем, это выступление, еще есть одно выступление, я вам покажу. Пардон. Сегодня власти Туркменистана преследуют своих граждан и за рубежом. Во Франции, Канаде, Швеции и Нидерландах действуют нештатные сотрудники туркменских спецслужб. Мурат Курбанов, Мухаммед Дуиджи, Аквели Сапар и Нурмухамед Аннаев. Представляясь оппозицией, они на самом деле занимаются сбором и передачей личных данных туркменских граждан в интересах спецслужб Туркменистана. Эти данные используются для розыска, задержания и последующей депортации в Туркменистан, где людей ожидают пытки, тюрьма или смерть. Трагическим примером является судьба Фархата Мейманкулиева, насильственно возвращенного в Туркменистан и по достоверным данным убитого в заключении. Те же лица распространяли ложь, утверждая, будто Фархат находится в Швеции или в Америке. Вот, в итоге вы услышали все, что говорят эти люди. Они обвиняют в том, что представитель демократической оппозиции, например, я, руководитель Народного движения «Демократический выбор Туркменистана», 5 лет мы боремся, проводим протесты, проводим все. Ни один сотрудник спецслужб не может это сделать, естественно, это невозможно. И тем не менее, она, эта женщина, Юлия Серебряник, которая никакого отношения не имеет к оппозиции, которая вместе с Гельди Кяризовым занимались коникрасом через свою фирму, эти люди были задержаны, доказаны. Гельди Кяризов был посажен в тюрьму, он попал под амнистию, я не знаю, под что он попал, но он просил Ниязова, благодарил его. умолял его и говорил, что это великий человек. Это письмо его, которое он просил, находится в интернете, вы можете посмотреть. То есть вот эти люди, которые занимались коррупцией, мошенничеством, теперь находятся в Европе, получают гранты, занимают также мошенничеством и борются против демократической оппозиции. Они ни в Туркменистане не боролись за права человека, ни за справедливость, ни за демократические ценности, воровали вместе с режимом Ниязова. И как режим Ниязов, э, как только их поймал, как только они вышли, вдруг они стали пострадавшие от режима Ниязова, э, как будто ни за что. Это просто бред. Поэтому мы обращаемся ко всем правозащитным организациям, международным фондам. Э, не слушайте эти клеветничества. У них все мошенничество. Все. Судимость фактическая. Сам президент страны выступил, подтвердил. Уголовное дело было возбуждено. Если бы не было воровство коней, там э, уголовное дело не шьют. Я понимаю, если он защищал людей, занимался оппозицией и так далее, ему зашили это дело. Он, он об этом даже не говорил. Он ездил, коней дарил Ниязову. Он бегал за ним с конем и говорил, что это ваш конь. Создавал ему конюшню, облизывал его. Поэтому ни о какой э, защите прав человека или справедливости, или демократической ценности в Туркменистане Гельди Керимов не занимался. Тем более его жена. Как он говорил в своем интервью, э, я каждый день в тюрьме сидел, каждые три дня носки менял. Настолько я был богат. Наши активисты, когда сидят в тюрьму, в тюрьму и над ним проводят пытки, избивают, их теряют в тюрьмах. Он спокойно, э, раз в неделю жена к нему приезжает. Одно свидание стоит больше 400 долларов. Спокойно приезжает, спокойно делает все. У него нет проблем, и он вышел по амнистии. Где хоть один активист вышел под амнистию? Хоть один министр или замминистра вышел под амнистию? Так кто сотрудник КНБ? Мы или вы? Так кто борется против тех, кто борется против режима? Мы или вы? Так кто сотрудник КНБ? Скажите. Напишите в комментарии, как вы думаете. Спасибо. Теперь я слово представляю э, следующим активистам, которые хотели бы высказаться на эту тему. Э, первое слово я представляю э, Нуры Аннаеву, э, нашему блогеру, который активно выступает. И сейчас он после выступления пойдет делать очередной эфир. Днем и ночью он проводит эфиры по 10-12 часов. Сидит, занимается проблемами Туркменистана, гражданским обществом, проблемами гражданского общества и так далее. Слово Нуры Аннаеву. Essalawmaleýkum watandaşlar, giç çarşenbäňize. Hawa menem şu ýerde şu öz adym tutulan Nurmuhammet Annaýew diýip şu taýda dört adamyň ady tutulan şu dördümizem şu wagt şul efirde otyrys. Şu güne çenli men eýýäm 5 ýyl boldy şu aktiwnyý Türkmenistanyň hökümetini kritikowat edip gelýäs, olary tankyt edýäs. Korrupsiýanyň üstüni açýas, jenaýatlaryň üstüni açýas we watandaşlar biziň efirlerimize gelip, özüniň dertlerini aýdýarlar ki, bu zatlary meniň YouTube kanalymda Nurmuhammet Annaýew atly kanalymda görüp bilersiňiz. Bize adamlar ynanýarlar, biziň bilen dertleşýänler kän, biziň bilen habarlaşyp Türkmenistana gidip Türkmenistandan yzyna gelenler hem bar şu güne çenli. Mende bir giden subutnama bar, ýagny halkara guramalar islese men görkezip biljek. Ýöne şular ýalak ýoldan soňam bize meniň öz adymyň tutulmagyndan men özüm gaty birahat boldum we özüm aslyna seretseň hiç garaşamokdym ýagny bular ýaly ýerde adymyň çykmagyndan. Meniň aýtjak käbir zatlarym bar, meniň başdan geçirenlerim bar. Ýaňky özlerini Halkara adam hukuklary guramasy diýip tanyşdyryp ýören Ýuliýa Serebrýanik, Geldi Kärizow dagy şu güne çenli ýekeje adamyň hukugyny goranyny men eşitmedim. Hatda biziň guramamyzam ýok. Talyp ikimiz köplenç bilerek ine efir açýas. Biziň ikimiziň eden işimiz belkem Ýuliý Serebrýanik dagyň belki on ýylyň içinde eden işinden hem on esse kändir. Belki ýüz esse kändir. Biz şu güne çenli gaty kän işler etdik. Guramamyz ýogam bolsa edip bilýäs bu zatlary. Gelip-gelip şu ýerde töhmet atýarlar-da. Indi seniň halkara gurama özüňi adam hukuklary guramasy diýip tanyşdyrýaň. Sen indi aýdan töhmetiňi subut et. Subut etmäge borçly. Sen gaýrat et-de indi bu aýdan zadyňy subut et. Kim adam, haýsyny biz satypdyrys, nädip satypdyrys? Ady näme? Hany ýüzi? Bir ýerde bir ýerde bir sudnamaň barmy? Hiç ýerde sudnamaň ýok bolsa sen nädip utanman ullakan aýal, ýaşyňyz elliden aşan, altmyşdan aşan aýallar Geldi Kärizow ýetmişden aşan Türkmenistanyň agentleriniň atlaryny paş etdik diýen bolup YouTube kanalyňyza goýupsyňyz. Indem sud ediň. Bular ýaly halkara guramaň öňünde gürlän bolsaňyz sud ediň. Men sud sudnamaňyza hökman garaşjakdyryn. Sudnamaňyz eger bolmasa-da sizi hukuk goraýjy edaralaryň üsti bilen Ýewropada hakymyzy talap edip kazyýetde ýüzleşeris. Kazyýetde jogap berersiňiz beren töhmetleriňize. Elimden gelen bütin mümkinçilikleri şol ugurda ulanjakdyryn. Şu güne çenli meniň başymdan geçen bir giden wakalar bar. Ýaňy-ýakynda iki hepde, üç hepde boldy. Gollandiýada men pyçakly atakada sezewar boldum. Yzymdan gelip, 24 sentýabrda şular ýaly wakanam men başymdan geçirdim. Onda muny muny eden kim onda? Eger men agent bolýan bolsam. Eger men olar ýaly bolsam, baýdagy näme üçin basdym? Näme üçin Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk ministrligi meniň üstümden bir giden blogerlere, bir giden adamlara zor bilen wideo çekdirdi? Edil şo bir zady owgan türkmenleri basanda näme üçin bular olar ýaly reaksiýa görkezip bilmediler? Çünki garşysyndaky ullakan bir jemgyýet belkem üstüne çozmagyndan gorkdular. Ýöne ine şular ýaly zatlaram subutnama. Biziň Türkmenistan hökümeti bilen aslyna seretseň aldym-berdimli söweş gidip durandygy, men hatda her efirlerimde aýaga galyň diýip çagyryş edýän. Hiç bir agent ýokdur ki türkmen halkyny aýaga galmaga çagyryş etsin. Şol sanda men şu ýerde oturan Muhammet Düýeji agamyz Akbelsapar aga-da, Myrat Gurbanow size-de men şonuň töhmet esasynda atandygyna ynanýan, töhmet olardan diňe töhmet eşidip bolýar. Olaryň işi şo diýmek. Ýöne meniň meni has bimaza edýän başga-da bir zat bar, olam Arasyna dogrulary ýerleşdirip, içine-de ýalňyşy biziň ýalňyşlaram goşuşdyryp, sokuşdyryp aýdylýan gürrüňlerden men gaty birahat. Meniň göreşýän dawamam şonuň bize atan töhmetinden galan ýerindäki aýdylan hakykatlaram bar o taýda. Hawa, Türkmenistan hökümeti hakyny talap edýänleri gorkuzýar, yzarlaýar, basyş edýär, tutup äkidýär, basýar. Hawa, O zatlar üçin bizem göreşýäs. Ýöne sen alagadan dogry zatlary aýdyp yzyna-da şu zatlaryň nämesi diýip biziň atlarymyzy sokuşdyryp, hawa, eliňde ýekeje subutnamasyz, delilsiz gürlemegiň gaty gödek ullakan ýalňyşlyk we meň pikirimçe seniň adam hukuklary guramanyň legitimnostyny hatda sorag astyna goýup bilýär. Eger subutnamaň bilen çykmasaň, subutnamaň bilen. Şu güne çenli sen bir adama kömek edeniňem göremzok. Hatda sen gurama-da, adyňy gurama. Ýagny haýsy bir aktiwistiň ýa-da bir ýönekeý watandaş size ýüzlendi. Bizi gaýtam ynanýarlar, bize ýüzlenýärler. Biz halk bilen işleşýäs. Hawa, sag bolsun halka. Bizem watan üçin edýäs, halk üçin edýäs. Abraý üçin ýa göz üçin edemzok bu zatlary. Şonuň üçinem halkara guramalaryňam Şunuň guramasyna çäre görmegini isleýän, şolar çäre görsünler. Bular ýaly bolar-bolgusyz adamlary ýok Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan gürläp, ýedi milliard utduk diýip ýalan töhmet gürrüňlerinem eşitdik biz bularyň sudnamasyz, elinde dokumentsiz, kagyzsyz bularyň başga-başga-da ynha üstümize töhmetler atyp oturanyny görüp otyrys. Gynansagam şular ýaly adamlaram türkmen jemgyýetinde barlygyndanam utanýan men. Ullakan adamlar görelde bolmaly halyna gaýtam biz bulara akyl berip otyrys şu taýda ýaşymyz 45 belki ýarty ýaşynda biz welin olara akyl berýäs. Gynandyryjy ýagdaý köp sag boluň minnetdar efire alanyňyz üçin. Sag boluň söz nobatyny size geçirýän. Sag boluň. Nury sag boluň men orsçada aýdaýyn w dwuh slovah Nury Annaýew kogo obwinili w sotrudničestwe s nasionalnoý slujboý Turkmenistana spesialnoý nasionalnoý slujby Turkmenistana nedawno 23-24 sentýabrýa na nego napali i nanesli nožewye raneniýa в Голландии, где он находился. Он подал заявление, он все оформил как положено. То есть, если бы он был сотрудником, был бы, на него не напали бы сотрудники национальной безопасности. Поэтому это абсурд полный. Мнение Юлии Серебряник, мы давно наблюдаем за ней, у нее все мнения абсурдные. Где-то она защищает права человека, но используя и манипулируя этими словами, она, значит, клевещет всегда на демократическую оппозицию, которая к ней никакого отношения не имеет. Честно говоря, мы не считаем их оппозицией, они борются против Бердымухамедова, чтобы взять свои деньги. Недавно, кстати, они выиграли, я не знаю каким образом, 7,5 миллиардов долларов у правительства Туркменистана в ООН. Это вообще э, большой вопрос, потому что э, весь бизнес Гельды Кяризова в Туркменистане не превышал 5 миллионов долларов. Из 5 миллионов долларов ты не можешь, ну никак со штрафами, накрутками э, вывести сумму даже 50 миллионов долларов. Как можно вот верить в это, в эти сказки, в эти мошенничества, опять-таки, что эти люди потеряли 7,5 миллиардов долларов. Это невозможно. Поверьте, у меня было 12 компаний в Туркменистане, я производил сахар, производил хлеб, то есть э, муку в Туркменистане. Я прекрасно знаю покупательскую способность в Туркменистане, она очень маленькая. Э, весь э, рынок Туркменистана очень маленький. Там, извините меня, мы сахар производили. За один месяц мы делали годовой объем потребления сахара, рафинада в Туркменистане. Маленький мини-завод. Настолько покупательная способность маленькая. Как он мог там? Коней там никто за доллар не покупает, экспорт запрещен. Как он мог из этих коней нарисовать 7,5 миллиардов? Это смешно. Там он занимался конекрасом, здесь он занимается э, э, мошенничеством. Поэтому мы э, просим все международные организации обратить внимание на, на эту ситуацию и э, все документы, которые они представляют, всю информацию, которую они дают, тщательно проверять. Я слово представляю э, Нурджан Апа, это представитель демократических выборов Туркменистана, народного движения в Америке. Нурджан Сюзяк, слово вам. Sag boluň söz berdigiňiz üçin. Ýöne indi geplemäge zadam galmady. Hemme zady aýtdyňyz. Maşallah. Hemme subutnamalar bilen görkezdiňiz halka. Men bärden näme diýjek bolýan? Birinjiden köp-köp sag bolsun diýýän egindeşlerime. Geldiňiz. Dogrudanam bu oppozisiýa öz maşgalaňyzy, özüňizi, ýagny hemme dogan-garyndaşlaryňyzy bir oda itekläbem ýene-de halkyňyz üçin bu taýda göreşýäniňiz üçin köp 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 minnetdarlyk aýdýan. Indi meniň diýjek bolýan zadym bu Kärizowlar, bu Ýuliýa Serebrennikowa diýdi, Diana diýdi. Ýagny men-ä dogrymy aýtsam olary diňlämogam. Men oppozisiýada 13 ýyldan bäri, ýöne şu möhletde olaryň bir halk üçin bir eden ýagşylygyny hiç görmedim. Ne syýasatdan ýatanlar üçin ýa-da bir adamlaryň bir agyr ýagdaýlaryny aýdyp geçip şo meseleleri çözdüklerini men hiç eşitmedim, dogrymy aýdýan. Ynha biziň bir ýaşajyk bloger oglanjyklarymyz bar, ynha Nury bar, kim Talyp bar, ýene-de ynha ýaş zenanlarymyz goşuldy. Ine, olar getirýärler dile. Olar halka kömek edýärler. Olaryň ýaralaryny sarýarlar, aýdýarlar. Ýagny o Ýuliýa Serebrenko diýen bun ýaly uly OBSE diýen ýerden oturyp utanman şeýdip adamlara töhmet atmagy ýagny bir utanç diýip bilýän. E sen prawozasşitnik diýýäň, sen men adamlaryň hak hukugyny goraýan diýýäň. E sen şeýdip goraýaňmy? Ýagny bu bir akyla sygjak zat däl. Ýagny öň birazajyk bolsa-da eger-de bir uwaženiýamyz bar bolsa, indi onam ýitirdiňiz, Ýuliýa. Ýagny köp aýdybam oturjak däl. Buny bes etmeli. Bolmasa siziň işiňiz suda berilýär. Ondanam habaryňyz bolsun. Bolýar, hoş sag boluň. Sag boluň Nurjan apam. Indiki sözi men Diana berýän. Diana Dadaşewa. Söz sizden. А, здравствуйте, уважаемые зрители, здравствуйте, уважаемые коллеги. Рада приветствовать вас сегодня. А, тема, конечно, очень тонкая, а, она требует огромного внимания, потому что вот это вот выступление на ОБСЕ, как я понимаю, оно было не в первый раз и будет не в последний раз. Почему? Потому что это все сходит людям с рук. То есть как бы никаких замечаний, никакого ответного удара, либо подачи в суд заявления не было. И, естественно, допустим, граждане Туркменистана уже немного разобрались, кто есть кто, кто является с э, работниками спецслужб, да, российских или туркменских, не имеет значения. А, но вот такие высказывания на ОБСЕ или на платформе ООН, к сожалению, портят репутацию гражданского общества именно на мировом уровне. И я считаю, что с этим нужно прекращать. А вот э, благодаря нашему представителю Лала Абдурахманова, которая была на ОБСЕ, вы знаете, мы там а, заявили о том, а, что э, некоторые правозащитные организации, в том числе и Организация права и защиты граждан Туркменистана, являются политизированной и оказывает давление на гражданских активистов. То есть, если гражданский активист не согласен с их линией и противоречит им в их мнении, мнении каком-то, они, соответственно, могут оставить человека в беде, а, в опасности и бросить, не помогая им. Почему? Потому что они смотрят на человека только с политической точки зрения, но не как правозащитники. Это я заявляю открыто, потому что я сама это все прожила. И, соответственно, мы э, заявили о том, э, чтобы международное сообщество на основании того, как раз-таки, как США прекратило спонсорство ООН, чтобы они э, проверили на прозрачность грантов, которые получают правозащитные организации Туркменистана и которые, к сожалению, не доходят до граждан Туркменистана, как это и должно быть. Потому что я Диана Дадашева находилась с 2023 года без документов, без средств к существованию, и, к сожалению, ни одно НПО мне не помогло, хотя я просила помощи. А до сих пор я нахожусь в опасности и без документов, и на эту ситуацию к сожалению, из-за моего, из-за моих высказываний, из-за того, что я имею свою личную линию и позицию по тем или иным вопросам, меня этого всего лишили, меня оставили на полдороги с двумя маленькими детьми на руках. И э, мы это открыто заявили на ОБСЕ. Почему? Потому что у нас есть доказательства. У нас есть доказательная база, и мы будем дальше бороться. И я хочу сказать, что вот мы э, с нашей платформой Dayanch с девочками подготовили письмо и уже направили резолюцию по именно ОБСЕ, где мы указали о том, чтобы пресекали и предупреждали таких, как Юлия Серебренник, о том, что без судебного решения они не имеют права говорить и клеветать на, других, на другое гражданское общество, оппозицию или правозащитников на пустом месте. Для того, чтобы делать такие громкие заявления и портить репутацию э, граждан Туркменистана, они обязаны предоставить судебные решения по этим вопросам. И эту петицию мы направили в ОБСЕ. И еще раз обращаем ваше внимание мирового сообщества на такую клевету, на такие безосновательные высказывания, и чтобы еще раз а, мы повторяем еще раз нашу просьбу, чтобы проверили на политизацию, на прозрачность и на гранды все туркменские НПО. Благодарю. Спасибо большое, э, Диана. Это была Диана, э, представитель правозащитной платформы гражданского движения «Dayanch». Я еще раз обращаюсь к нашим гражданам. У кого есть какие проблемы, связывайтесь с этой группой «Dayanch». Они за несколько месяцев всего лишь сделали гораздо больше, чем вся команда Кяризовых за э, э, более 10 лет. Они с 17 года зарегистрированы, 17 года 8 лет прошло. Э, мы не знаем, кому они помогли. Мы не знаем, чем они занимаются. И, те, и они себя представляют везде как, граждан, как демократическое движение гражданского общества. Никакого отношения к гражданскому обществу не имеют. Кроме того, как клеветничать на это гражданское общество. Слово представляется, следующее слово представляется Айла Делиаслан, руководитель, э, руководитель вот этого правозащитного, правозащитной платформы э, Dayanch. Пожалуйста, слово вам. Да, спасибо большое. Э, я как бы присоединяюсь ко всему сказанному. коллегами моими. Вот. Э, я хочу добавить, э, сегодня мы видим странную картину. Люди, которые когда, когда-то сами нарушали законы, сидели за преступления, теперь вдруг называют себя правозащитниками. И не просто называют, учат морали, раздают оценки, обвиняют тех, кто действительно работает. Я не против того, чтобы человек менялся. Каждый имеет право на вторую попытку, но защищать других нужно сначала разобраться с собой, понять, что такое ответственность, совесть и честь и не превращать правозащиту в прикрытие для старых привычек, манипулировать, лгать и использовать. Правозащитник – это не титул, это внутренняя чистота. Иногда кажется, что главная проблема – это власть, но нет. Проблема в том, что часть оппозиции просто сидит на грантах. Они говорят красиво, пишут отчеты, делают вид, что борются, а на самом деле все остановилось. А когда-то а когда кто-то действительно что-то делает, помогает, говорит, выходит, его сразу начинает очернять, клеветать, сплетни, подставы вместо поддержки. Но ведь э, правозащита – это не соревнование и не рынок, это ответственность, это честность. Если мы начнем кусать друг друга, мы не сможем защищать никого. Пора перестать играть в борьбу и просто быть настоящими, хотя бы без грантов, хоть без аплодисментов, но с совестью. Спасибо. Спасибо большое, э, Айла. Я слово представляю э, Лала Абдурахмановой, э, тоже представитель правозащитной платформы «Даянч». Пожалуйста, Лала. Всем здравствуйте, спасибо большое. Я полностью всех поддерживаю. И хочу сказать, что я была свидетелем, какое давление оказывалось на Диану. Э, как ее доводили до истерик, в депрессию. И когда я встала в защиту Дианы, разговаривала с Юлей, ну, правда, немножко в грубой форме она со мной разговаривала, я сказала, если вы, говорю, правозащитник, говорю, тогда почему вы не говорите об Алишере и Абдуле, их же похитили. Она мне ответила, Алишер и Абдулла, говорит, они комитетчики, они в хорошем месте. Тогда вот, как она сказала, что вы эм, за Фархата, да, что там сказали, что он там в Швеции, что, тогда получается, что она тоже на комитетчиков работает раз она сказала, что Абдулла и Алишер комитетчики, они в хорошем месте. Тогда пусть Юля покажет, где Алишер и Абдулла, раз она знает где. У меня есть доказательства, что она так говорила. Наша группа никогда без доказательств ничего не говорит. Я говорю, что у меня есть доказательства, тогда получается, что она работает на комитетчиков, раз Абдулла и Алишер в хорошем месте находятся. И никто не имеет права без доказательств что-то говорить. Если мы говорим, у нас есть доказательства. Спасибо большое. Спасибо, Лала. Я хочу слово представлять, представлять нашему журналисту Ахмед Сапар aga. Ahmet Sapar aga, e, hormatly watandaşlar, ine 30-dan gowrak kitap ýazdy. Özem türkmen dilinde, özem daşary ýurtda oturyp, Türkmenistanyň içindäki ýazyjylar azatlykda däl, kitaplaryny ýazyp bilenok, çap edip bilenok. Ahmet Sapar aga ine daşynda oturyp işlerini goýup, ýaňky kitaplary ýazyp, romanlaryny ýazýar. Kyn görmeseňiz, ýaňky şuň kanaly bar, öz kanaly bar Erkin TV radio diýip. Şoňa siz girip podpiska boluň birinjiden-a, sebäbi biz ýazyjylarymyzy, intelligensiýamyzy gollamasak, başga boljak ýok. Sebäbi Akgül Sapar aga diňe türkmen kontentde ýazýar. Şonuň üçin biz türkmenler şony gollamasak, başga boljak. Ine patriot bolsak, ine şu ýerde patriotçylyk etmeli. Biz Arkadag diýip gygyryşyp ýörüs, mejlisde hemme ýerde Arkadag şöhrat diýip, ine bizden, halkdan çykan ýazyjy, poet, ýaňky şahyr, daş ýurtda oturyp, kitaplaryny satyp bilmän kitaplar ýazýar. Meň halkyma gerek diýip, ine şular ýaly ýazyjylary biz gollamaly. Ine şular ýaly intelligensiýany gollan ýagdaýymyzda bizde diktatorlar bolmaýar. Bizde Gurban Gurbanguly ýaly samsyklar ýolbaşçylygyna gelmeýär. Akgül Sapar aga söz sizden aýdyberiň. Köp sag bol Myrat bir ýekeje belligim bar men üç dilde ýazýan kitaby türkmen dilinde rus dilinde hem şwed dilinde ondan başgada öz kitaplarymy diňe öz kitaplarymy ýazmak bilen däl çäklenemok men öz maşgalam maşgalam bilen aýalym bilen 2002-nji ýylda Gün neşirýadyny açdym. 2002-nji ýylda, indi 23 ýyl bäri Şwesiýada Türkmen neşirýady işleýär adamlar. Biz gaty köp kitap çykardyk. Türkmen, rus, şwed dillerinde. Käbir beýleki dillerde-de çykardyk ýek-tük kitaplary. Şol kitaplar biz eger diri adamlaryň kitabyny çykarsak, köplenç şolaň özleri kömek edýärler. Emma ölüp giden galamdaşlarymyzyň kitaplaryny biz öz pulumyza çykardyk. Hatda başarsak, şol kitaplaryny çykaran ilk-ä öz pulumyza kitaby çykarýas, soňam şoň yzynda galan maşgalasyna kömek edýäs. Ýöne bizi gijjeläp, Biziň näçe pul töländigimizi biljek bolanlarynda biz dymmaly bolýas. Sebäbi biz prowokatorlaryň maksadyna gaty gowy düşünýäs. Mysal üçin biz kellämizi gyzrak edin, ynha biz plan kitaby çykaramyzda şoň maşgalasyna şunça pul iberdik diýsek, şol şu taýdan biziň çykyşymyz haýal etmän Türkmenistanyň organlarynyň eline düşjek. Ondan olaň çagalaryna, maşgalasyna azar beriljek. Şoň üçin hem biziň üstümize töhmet atylanda mydama biz dymmaly bolýas. Şo töhmedi çekmeli bolýas. Biz oňa taýýar. O töhmedi biz çeke-çeke gelýäs gaty köp ýyllardan bäri. Men şu taýda ine gaty begenýän bir On adam üýşdi şu gün. On adam üýşdi. Meň pikirimçe, geljekde biziň sanymyz has köpelermika diýýän. Sebäbi düşünjeli adamlar hökman birleşmeli adamlar. Birek-birege barmagymyzy çommaldyp, oýun oýnamany goýalyň. Howply oýunlary oýnady, oýnaldy şu oppozisiýanyň protest hereketiniň içinde. Men özümi oppozisioner diýemok. Men protest hereketiniň içindäki ýazyjy, žurnalist, neşirýatçy. Men kömek edýän, demokratik oppozisiýa kömek edip gelýän. Gaty kän ýyllardan bäri. Men 1987-nji ýyldan bäri göreşiň, açyk göreşiň içinde. Hemme zady gördüm. Gowy adamlaram gördüm, erbet adamlaram gördüm. Oppozisiýanyň gowy işlän ýyllarynam gördüm. Işimiziň haýallan ýyllarynam gördüm. Ýöne edil häzirki ýaly oppozisiýanyň, protest hereketiniň içinde şu Geldi Kärizowyň maşgalasy ýaly bihaýa adamlary men görmändim. Hudaý saklasyn, henize çenli şeýle ýaramaz adamlary men görmändim. Biz öň Nyýazowy, Nyýazowyň özüni alyp barşyny göremizde, ilkinji ýyllardan başlap şu esser ýykylansoň, hatda ýykylmaka bildirip başlady ol özüni. Şunda şu Nyýazowyň bolşuny görüp, şoň ýalan sözleýşini görüp, men diýýärdim-de, şu Nyýazow ýaly ikinji ýalançy, ýaramaz adamyny indi türkmen enesi dogurmaz diýip. Soň gördük bakdyk, dogurjak ekeni. Oň yzyndan Gurbanguly diýip biri geldi. Ola ol ol ondanam beter zatlar etdi. Ol bütin maşgalasyny ogurlyga goşdy. Nyýazow-a näme-de bolsa ol bir ýerden ýeke çykan diýen ýaly bir detdomda ýetimhanada ýetişen, oň hiç hili bir nemesi ýokdy. Bir ogly bar Myrat diýip, oň bilenem oňuşmady. Bir şo çilimi, aragy satmaga mümkinçilik berdi. Ýöne Muhammet Düýeji bilýändir, şo wagtlarda biznes bilen meşgullandy-da Türkmenistanda olam. Şoň üçin şo Myrat çilim getirende, arak getirende oň nähilek getirendigini, aksizde töledimi, tölemedimi Muhammet Düýeji ony has gowy aýdyp berer. Ýöne meň diýjek bolýan zadym, oň ýekeje ogly bardy, o Irina gyzam Ol çykyp gitdi äre, kakasy näçe pul iberse şo Moskwada şony sowup oňdy. Emma Gurbanguly Berdimuhamedow gelende oň maşgalasy indi klany 500 adama çenli bar. Olar edil gemirip ýatyrlar. Şoň üçinem indi oppozisiýada-da men ozal indi şu wagt Hiç hili neme etmän, ýüz görmän, gapyrga syrman men adyny aýdasym gelýär. Şu oppozisiýa Halmyrat Söýünow gelýänçä birek-biregiň üstüne töhmet atmak ýokdy. Hiç ýokdy. Haýran galaýmaly. Biz hemmämiz bolup şol režimiň garşysyna çykyş edýärdik. Režim bize hüjüm edende-de bileleşibem goranýardyk. Şu Halmyrat Söýünow gelensoň oppozisiýanyň içindäki adamlara käte açyk, käte assyrynlyk bilen saman astyndan suw goýberyp, töhmet atmak işi başlandy. Şonda men şeýle pikir etdim, şu Halmyrat Söýünow ýaly nejis adam indi döremez. oppozisiýada diýip. Ýöne gaty ýalňyşan ekenim. Bi Geldi Kärizowyň maşgala bandasy oppozisiýa ýa-da protest hereketine gelip goşulansoň, men şu nejisligiň çäginiň ýokdugyny gördüm. Şu gowulygyň çägi bolup bilýän eken-de, ýöne nejisligiň, erbetligiň çägi bolup bilmeýän eken. Bulaň maşgala, bütin maşgala bolup özüni bir görseň oppozisiýa diýip yglan edýärler, bir görseň hukuk goraýjy, prawozaşçitnik diýip yglan edýärler, bir görseň ýene bir zat graždan aktiwisti diýip çykyş edýärler. Düşüner ýaly däl. Bular bir aýylganç simbioz. Hem möý, hem içýan, hem ýene-de bir aýylganç bir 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 möjekler. Hemme zadyň arasynda bar. Siz bir aýdyň, siz prawozaşçitnik bolsaňyz, hukuk goraýjy bolsaňyz, hukuk goraň. Siz syýasatçy bolsaňyz, onda syýasatçy boluň. Haýsam bolsa birini birini tutuň ahyryn. Ýok, bular hemme tarapyny ulanjak bolýarlar. Figura tam, figura tut. Powsýudu. Indi şeýle ýagdaýda meň haýyşym Muhammet, Nury, Myrat size hem geljekde ýene-de üstüne töhmet atyljak adamlara gardaşlar özüňizi aklajak bolup heläk bolmaň. Eger-de kimdir biri size düýe diýse, Muhammet düýeji sen düýe, Nury sen düýe diýse ýa Ak Welsapar sen düýe diýse, men düýe däl diýseň gülkünç bolýar. Men düýe däl how, düýäň dört aýagy bar, mende iki aýagymda ýöreýän diýjekmi? Ol artykmaç bolýar. Özüňizi aklajak bolup heläk bolmaň. Olar Nuryňam, Muhammet düýejiňem, Myradyňam, Ak Welsaparyňam agent däldiginem bilýär, şpion däldiginem bilýär. Olar şol töhmedi atman ýaşap bilenoklar. Olar kezzap, olar ogry, olar jenaýatkär. Türkmenistanda millionlap pul ogurlap, türmede oturyp çykyp, ýalan-ýaşryk sözler bilen halkara guramalaryny aldap, öz öňki at satan adamlarynyň kömegini alyp Günbatardan. Ogry şärikleri bar olaň bu taýda. Gaty baý adamlar. Şolaň kömegi bilen bary-ýogy bir birki aýyň içinde Praga geldiler. Men haýran galdym. O nähili 2015-nji ýylyň tomsunda, iýuldamy, awgustda Moskwa gelýärler, bir aýyň içinde diýýän Pragada joňkaryp otyrlar. Oň ýaly men bolan ýerini göremok. Özüňiz ine horlanyp aljak bolup ýörsüňiz daşary ýurtlardan çykalga. Heý alybilýäňizmi? Bu gaty kyn iş ahyry. Indi şoň üçinem geliň bir zady gepleşeliň. Geldi Kärizow, Ýuliýa Serebrennik, Diana Serebrennik, indi olar çagalarynam goşdular. Bütin maşgala bolup topulýarlar. Bulaň maksady türkmeni gemirmek. Şu öňki gemrenlerini az görýärler. Sebäbi bulaň dişi, dişinde et galdy. Türkmende bir söz bar-da, dişinde et galdy diýýär. Bir möjegiň dişinde et galsa, şo taýyk ýene gelýär. Şagalyň dişinde et galsa, şo tagamyny alsa, towuk ketege ýene gelýär. Indi bular, Türkmenistan bular üçin bir towuk ketek, goýun ýatak. Şony parçalajaklar. Ýene-de bu taýdanam biz ýedi milliard ine bermeli etdi diýip ýalan sözläp gördüler. Biz ony paş etdik. Görüň gepleşigimiz bardyr. Sen kezzaba bir aýtmaly zat bar şu taýda-da. Sen kezzaba kezzaplyk etme diýseň gülkünç bolýar. Kezzap başga näme etsin? Kezzap bolany üçin kezzaplyk edýär. Sen Geldi Kärize sen kezzaplyk etme diýseň gülkünç bolýar. Ol näme etsin başga? Başga zat bilenok ahyryn ol. Ýa Ýuliýa Serebrennige sen iliň üstüne töhmet atma diýseň gülkünç. Ol töhmet atman ýaşap bilmez. Diana Serebrennigem şoň ýaly. Sen eger ogra ogurlyk etme diýseň, kezzaba kezzaplyk etme diýseň, töhmetçä töhmet atma diýseň, hemmesi gülkünç bolýar. Şoň üçinem geliň bir zady gepleşeliň. Biz näme etmeli? Biz olara Oňat boluň diýip oňat adama öwrüp bilmeris olary. Erbetlik etmäň diýip erbetlikden arasyny açyp bilmeris. Olar gaty gowy düşünýär öz edýän işlerine. Şoň üçinem biz şolaň sistematik töhmet atmalaryna garşy professional iş etmeli. Geliň bu wagt milletiň wagtyny alyp oturmalyňda öz aramyzda halkara guramalaryna Nähili edip şu adamlaň hakyky ýüzüni görkezmeli? Faktlar bilen. Olaňky ýaly ýöne, mysal üçin, ýok, olaň özi şpion, özi agent diýenimiz bilen iş bitenok. Biz şolaň edýän işlerini faktlar bilen açyp, halkara guramalaryna gerekli. Kagyzlary, faktlary, dokumentleri ibereliň. Başga çykalga ýok adamlar. Olara biz gowy bol diýip olary tärinden gaýtaryp bilmeris. Ine meň aýtjak zadym. Sag boluň Akberdi Sapar agam. Hormatly ildeşler indi men sözi Zarina berýän. Zarina Ahtiýamowa Türkiýede şol Daýanç adam haklaryny goraýan platformaň wekili. Ine Zarina söz sizden aýdyberiň. Здравствуйте всем, дорогие друзья, дорогие товарищи, дорогие зрители. Да, э, я от группы Даянч, как вы, наверное, знаете. Здесь говорится о Юле Серебреннике и Гельде Киризова. Я сама свидетель, как я им звонила, как они умоляла, чтобы они взяли дело Абдуллы, чтобы помогли Алишеру, как они звонили, э, чтобы просили, чтобы сама Алишера жена позвонила и унизилась, да, одним словом, перед ними. Если вы правозащитная организация, если человек попадает в беду, почему вы, Декаризов и Юлия Серебренникова, заставляете, чтобы перед вами унижались люди, которые находятся в опасности? Вы, как правозащитная организация, если себя считаете, то обязательно должны помочь, а не унижать людей. И эта женщина, Абдулла, жена, которая сейчас э, находится в таком положении, она, бедная, плакая, плача, унизилась перед вами, чтобы вы помогли Алишеру. Я сама лично просила помощи, как Абдулла сестра, как его близкая, как его знающая. Я умоляла вас. Почему тогда вы не помогли им? Вот у меня к вам вопрос такой. Почему? Вы говорите, что когда-то вы не хотели, во-первых, брать дело, чтобы их помочь, потому что кто-то, Алишер или Абдулла, вам что-то, какую-то критику вам сказал. Вы не собирались, пока мы не унизились перед вами. И я, и Алишер, и жена. И после этого, если правозащитная организация, покажите, где в письменном виде, в доказательственном виде, что вы, да, считаетесь правозащитной организацией, что вы можете помочь людям. Но где, увы, не видно этого. Также Алишера сейчас в данный момент нету. Вы же обещали помочь. Абдулы нету. Вы же обещали помочь. Где? Эта бедная женщина вас плача умоляла о помощи, понимаете? И в итоге, и в итоге их нету. Эти два активиста испарились. Прошу дорогих зрителей здесь э, внимательно послушать, да, то, что мы говорим, и понять, кто есть кто и кто на кого работает кто действительно правозащитная организация, которая может людям помочь, и кто просто правозащитная организация, в кавычках, которая себя считает правозащитной организацией. Спасибо большое. Э, спасибо, э, Зарина. Э, слово представляется нашему блогеру, ведущему блогеру Туркменистана Талибу. Талиб занимался благотворительностью, он помогал африканским, людям африканских стран, он много оказывал помощи по всему миру, и потом он занялся помощью туркменскому народу. Он сам туркменистанец, жил в Ашхабаде. Э, этот парень сейчас заслуживает очень огромное уважение и любовь туркменского народа. Я хочу еще раз подтвердить, уважаемые зрители, уважаемые слушатели, что сегодня вот на этой площадке, которая выступает, это э, охват 80-90% гражданского общества Туркменистана. За каждым из этих людей стоят активисты, члены, поддерживающие, э, слушатели и так далее, и так далее. За Гельды Кяризовыми и за Юлией Серебряник или за Дианой Серебряник никто не стоит. Они не имеют никакого морального права представляться где-то э, как э, члены гражданского общества или лидеры демократической оппозиции. Они к демократии отношения не имеют. И мы, демократическая оппозиция, их никогда не считали оппозицией. Это номенклатурная оппозиция, проворавшаяся, которая приехала и защищает себя. Посмотрите на э, их движение. За последние несколько лет, с 2017 года, ни одного не защитили человека. Взяли, защитили свои э, средства и 7,5 миллиардов э, сейчас хотят с Туркменистана э, вытащить, то есть взять с Туркменистана, подать в суд. Поверьте, эти 7,5 миллиардов опять наш народ должен будет заплатить, если не, они возьмут. Поэтому мы их не считаем. ни э, членами демократической оппозиции, ни оппозиционерами. Это просто мошенники, перебравшиеся из Туркменистана в Европу. И здесь они продолжают этим заниматься. Нам очень печально даже это говорить, нам очень стыдно. Э, Юлия Серебряник, у вас совести никакой нету. Вам должно быть стыдно за эти слова, которые вы говорите. За пять лет оппозиционной деятельности ДВТ выполнила огромную работу, которую вы э, не то что не выполните никогда, вы даже не сможете этого сделать. ДВТ имеет в Туркменистане очень много а, активистов, членов. ДВТ в Туркменистане проводила протесты, собирала людей. Вы даже не заикались об этом. Вы только нас на протяжении пяти лет, вы нас ругали, клеветали на нас. На всех активистов, не только ДВТ. И сегодня пришло время, вы должны ответить. Поэтому слово представляется Талибу. Талиб, слово вам. Пожалуйста. Э, salam, hormatly Zoom-a gatnaşyjylar, salam hormatly watandaşlar. Э, hemmäňizi gyzgyn ýürek bilen salamlaýan. Э, birnäçe gün mundan ozal OBSE-niň ýygnagynda Geldi Kärizowyň aýaly Ýuliýa Serebrnik Serebrnigiň eden toslama töhmetleri esasynda aýtjak zadym, men Myrat Kurbanow bilen we Nury Annaýew bilen birnäçe ýyldan bäri tanyş. Myrat Gylyçowiç bilen hem, Nury Annaýew bilen hem syrlarymam paýlaşdym. Köpçülige aýdylmaly zat, aýdylmaly däl zatlaram aýtdym, paýlaşdymam. We hiç hili şu wagta çenli aýdan zatlarym hiç hili hiç haçan hiç kime hiç kimiň ýanynda eşidilmedi, zat etmedi. Mydama syrlary gorap bilýän adamlar. We aýtjak bolýan zadym indi bularyň atýan töhmetleri we bilýäňizmi nälik? Indi size töhmet atylýar welin, onda siziň daş töweregiňizdäkileriň hemmesine syçraýar-da şo töhmet. Sebäbi sen bir adama haçan aýdaň, bir orsça aýdýar, pokaži mne kto, skaži mne kto tvoj drug, ýa skažu kto ty diýýär. Diýmek onda diňe Myrat Gylyçowiç bilen Nura Anna däl-de, eýsem daş töweregindäki hemmesi agent bolýar, onda şeýle bolýar-da. Bular diňe göripçiligiň alamaty. Görýärler, biz öňe gidýäris, halk bilen gürleşýäris. Men, meselem, Geldi Kärizowyň ýa-da Ýuliýa Serebriniň şu wagta çenli halk bilen bir saparam zoom edip, ýagny efir edip, halk bilen gürleşenini göremok. Onuň hem elbetde sebäpleri bardyr. Iň birinji sebäbi ogurlan atlaryň hasabyny sorajakdyrlar, itleriň hasabyny we o soraglara jogap berip bilmedigi üçin olam halk bilen gürleşip bilenoklar. Biz hiç haçan hiç zatdan gaçmadyk, gaçmaýasam. Hemme soraglara, berilýän soraglara mydama jogap berdik. Berip bolmajak soraglaram ýokdur Allaha şükür biziň hemme ýerimizem arassa biz ogurlyk etmedik çinowniklik etmedik. Elbetde çinownikler hemme kişime erbet diýjek däl men içinde gowularam bar erbedem bar ýöne gynansakda şu gün öňki çinownikler oppozisiýanyň içinde bar bolar ýalak käbir topara bölündiler ol bir toparyň içinde kezzaplyk edip, ýurdumyzyň býujetine zyýan berip, ýurt daşyna çykyp, hamala şu wagt halkyň hakyny goraýan ýalak edip özüni görkezjek bolýarlar. Ýöne ilki bilen režime dönüklik edenler adamlar bar, i halka dönüklik eden adamlar. Bul adamlar režime dönüklik eden däl-de, halka dönüklik eden adamlardyr. Çünki bular Türkmenistanyň baýlygy bolan atlary, itleri ýurt daşyna satyp, pul pul işlejek bolar. Bular pikir edýärler häzir şu režim ýykylaýyn ýagdaýynda-da Türkmenistana arkaýyn gidip aňarda arkaýyn hereket edip bilerler. Men pikir edýän ýok aslynda bul olar ýalam bolsa adalatsyz bolarmyka diýýän. Çünki bular režime dönüklik däl, Türkmenistan halkyna dönüklik etdiler. Ol ogurlan pullaryň hasabyny bersin ilki bilen. Ikinjilik bilen hem Geldi Kärizow sen 70 ýaşyndan geçen adam. Men saňa bir ýarym ýyl mundan ozal jaň etdim, seň bilen gürleşdim adamçylyk bilen, sylaýyş, hormat bilen jaň etdim. Seň bilen bir uly hökmünde çagyrdym, geliň bire hereket edeliň diýdim. Sen şo wagt maňa tekebirlik edip, ulumsylyk edip, kim bilen birleşmeli, ol pylany ilemi, adynam tutjak ýaly häzir. Her hili atlar aýdyp, bul adamyň üstüne kemsitjek bolup, özüňi ulumsylyk edip görkezdiň maňa. Ýalanym bolsa çykyp aýdaý ýalan diýip. Häzir gördüň, biz bira öňe gitdik, halk biziň arkamyzda. Çykyp şu wagt töhmetler atýaň, zat etýäň. Özüňe özüňe eýe çyk, aýalyňa-da eýe çyk, eşidişime görä aýalyňa-da kän sözüň geçenok eken. Düşünýän, ýaşyň ýetmişden soň geçendir. Aýallara-da birazjyk üns bermelidir, zat etmelidir. Belki, üns berip bilýän dälsiň, aýalyňam birazjyk giper aktiwnyý energiýasy bar bolany üçin çykyp Myrat Kurbanow ýalak, Akberdi Sapar aga ýalak ýaşulularymyza, Nury aga ýalak doganymyza töhmetler atýarlar. Gaýrat et Geldi aga, aýalyň potrebnostini gidir. Çünki ol bize erbet akazasiýa edýär-de, bize erbet wliýat edýär. Sag boluň, men aýtjak zadym ýok. Köp sag bol Talyp, Taňryýalkasyn edýän işleriňe, edýän halka hyzmatyňa köp köp sag bol. Men indi sözi Demokratik güýçleriň konstitusion sentrynyň ýolbaşçysy Muhammet Güýejä berýän. Muhammet aga, sizem aýdyň bir söz. Salam watandaşlar, salam hemmäňize şuňa gatnaşanlar, bizi gollap gelenleriňiz üçin sag boluň. Biz gollamagam gerek däl, bizi halk gollaýar, biziň ýüregimiziň aklygyny hemme kişem bilýär. Şu halkyň şu wagtlam indi dillenip öňe çykanyny şu aktiwistleň, täze öňe çykan adamlaň zaslugasylygynam hemme kişi bilýär. Şu zatlary etdirjekkä bolup dürli ýollar bilen bize päsgelçiligem berjek boldular. Ýöne hiç haýsy ýola barmady. Bu etýän zatlaram bize ne töhmet ol, bize edibiljek zady ýok. Bizi tanaýan adam tanaýar, tanamadyk adam ýurduny sylamadyk, hormat goýmadyk, ýurduny talajak bolýan adamlara näme diýjek bolsalar diýibersinler. Biz olar bilen işimiz ýok. Men bir zadyň üstünde durup geçjek. Biz şu wagtlam kimiň üstünde gör, bir maşgalaň üstünde gürrüň etýäris. Geldi Käriz, aýaly Geldi Käriziň 40 ýaş, 30 ýaş, 40 ýaş tapawutly. I Geldi Käriziň aýalynyň aýal dogany. Diana Serebnik. Indi gulak as. Geldi Käriz kim? Geldi Käriz Nyýazow döwründe ministr bolan adam. Nyýazowyň döwründe kim ministr bolýar? Ola ukyby boýunça däl, hyzmaty edeni üçin. Şol üçin bir adam Türkmenistanyň içinde men Nyýazowyň döwründe ministr boldum, ogurlyk etmedik diýse bokuny iýer. On ýanak zat ýok. Ol nizakonomerny zat. Sebäbi Nyýazow haçan uklap ýatybilýär, haçanam ýanyndakylar jenaýat edenini bilse, dokumentleşdirse, duzagyna düşenden soň onsoň getirip ministr edýär. Şol üçin Geldi Käriýew diýen adam Türkmenistanyň içindeka işläp ýöke talamakdan başga zat edenok. Bi hemme kişä belli. Ikinji zat, Türkmenistanyň içinde ministr bolup türmä düşen adam daşary ýurda çykybilmeýär. Mümkin nä çykdyn, mümkin nä. Tohum diýjinem çykarmaýarlar. Biri bolsa aýdasynlar. Ikinjiden, Nyýazowyň döwründe ministr bolup türmä çykan ölmese türmeden çykmaýar. Ölmese türmeden çykmaýar. Sebäbi Berdimuhamet kemsireýär. Özüne taýy türmeden çykardym diýip hata çykarmaýar. Indi Geldi Käriýew nähili türmeden çykdy? Bolýa aý bagyşlapdyr deýil falan. Ýok, onýanak däl, ýönekeý pikir etmäň watandaşlar. Türkmenistany talap oturan Moskwada bir topar bar. Türkmenistanyň bar baýlygyny talap otyrlar. Olar öň Sowet Soýuzynyň Kompartiýasynyň politbürosynda otyrdylar. Şolaň tohum tijem indi Türkmenistany talap baýadylar, indem Türkmenistany hiç kime beresi gelenak. Berdimuhamede-de ynanmaýarlar. Ýuliýa Serebnik dagylam şo toparlardan. Nyýazowyň gaharyna düşüp, Ber Geldi Käriýew türmä basyldy, ýöne ony indi öz adamlary hasap edip, şo toparly türmeden çykartdylar, bir hili edip, ugowarewat edip, Berdimuhamedi şu saňa zyýan ýetirmeýär. Bizem seni gollap otyk. Şuny seň peýdaň üçin daşary ýurda çykarýak diýip, şuny ugowarewat edip şony çykardylar. Olaň niýeti nämeden ybaratdy? Birinji daşary ýurtda birdenem bir haramzadany bilýärler kimdigini şol Moskwadaky oturanlar gowy bilýärler Berdimuhamediň kimdigini. Uzaga şuň çekmejeginem bilýärler. Akmaklygynam bilýärler. Ýöne şoňa zapas hökmünde Ahaltekeden öň ministr bolan, özüne ýakyn duzaga düşen aýallary özlerinden diýip, şony çykardylar daşary ýurtda näme üçin brend etmek üçin, ähä oppozisioner Türkmenistanyň içinde 2000 sany atlysy taýyn oty. Ähä daşary ýurtda-da ýeke-täk oppozisioner diýip şuny brend etjek boldular. Şol üçin hem Türkmenistandan ýeňillik bilen çykardylar. Bar rashodyny öz üstüne alybam Çehiýa-da getirdiler. Prawozaşitnyý guramanam döredip berdiler. Şo sebäpdenem Geldi Käriziň borjy näme? Hiç kim ýanyna getirmeliler. Şonam doly ýerine ýetirýär. Kim şuňa jaň eden bolsa hiç wagt ýanyna getiren adam ýokdur. Ýanyna getiren adam ýokdur. Birje adam aýtsyn men Geldi Käriz bilen işläp bildim diýip. Biri aýtsyn. Eger çyndan Türkmenistany üýtgetjek bolýan bolsa, oppozisioner bolýan bolsa, Türkmenistanyň içinde adam hukuklaryny gollaýan bolsa, ony bir adam edibilmeýär. O biz dünýäniň ýüzündäki zatlary bilip otyrys, halky aýaga galdyrmaly. Halky aýaga galdyrjak bolsaň, kimi getirmeli, kim bilen işleşmeli? Şu adamlar bilen, şu görüp oturanyňyz. Bulaň hemmesine-de agent diýip otursaň, onda ýöke özi näme etsin? Ol açygam aýtýar, gizgänägem. Biz halk bilen hiç zat etmeýäk diýýär. Moskwada bize garaşyp otyrlar, bizi getirip goýjak bolýarlar. Açyk aýtýar hemme kişä, gepleşen adamlar aýdarsynlar. Siziň işiňiz bolmasyn, diňe maňa näme diýsem lepbeýk diýiň diýýär, galan zat bilen işiňiz bolmasyn. Bi dikme serdar boljak bolýar. Muň manasy näme türkmençe aýtjak bolsak? Aýaly, aýalynyň toparlary Türkmenistany ýene-de talajak bolýar. Berdimuhamet akmak gider, ol ýurt dolandyrybilmeýär, munam ähä birende getirip goýarys. Aý dünýäde belli adam ähä getirip goýdy diýip Türkmenistany ýene-de talajak bolýar. Şol üçin hem kimde-kim öňe çykyp bir zat etjek bolýan bolsa bulaň gözüne agent. Ol agent diýmeli-la, diýmeli, şolary garalamaly. Olar bilen işleşjek bolmaly-dä, sebäbi olaň planlaryna o zatlar girenok. Olam bula Berdimuhamedi ýene bir zat bilen ynandyrýarlar. Ähä şuny Nyýazow türmä basdy, seň günäň ýok. Şuň bir topar zyýan çeken zatlary bar. Muny daşary ýurda çykararys. Prawozaşitnik ederis. Öňki Türkmenistany dünýä arenasynda gollap duran Orsýetiň diplomatlary golladarys. Sud etdireris, Türkmenistany bergidar ederis. Senem şony Türkmenistanyň ber Nyýazowyň bergisi diýip berersiň, iki manat bir dollardan konwertasiýa edip. 70-80 prosentini saňa bereris, ogurlan pullaňy legalizowat ederis, kanunlaşdyrarys diýip söz bererler. Ähä şol üçinem şu akmak adamy daşary ýurda çykardylar. Şo Türkmenistany talap oturanlar. Şul adam ähä men o Welsapar bar. Welsapary tanamaýan adam barmy? Geldi Käriýew at oýnap ýöke, at ogurlap ýöke, ähä Welsapar häzir Sowet Soýuzy dargamaka Türkmenistanyň özbaşdaklygy üçin göreşen adam. Menem ähä bilýän Welsapar menem şoň içinde. Ähä eger şol Türkmenistanyň özbaşdaklygyny isleýän bolsa, ýaşy ula, şo wagtym bir sany herekete gatnaşdymy şu Türkmenistan özbaşdak bolmaly diýip. Bir ýerde Geldi Käriziň ady geçýärmi Türkmenistanda bir syýasy üýtgeşiklik geçirjek bolup diýip. Görmersiňiz hiç ýerde. Şol üçin Geldi Käriz diýen adam diňe bir duzaga düşen, Moskwadaky oturan toparyň duzagyna düşen adam. Şu adam gelip meni indi men 2007-nji ýyl Türkmenistandan çykdym. Ähä Türkmenistanda 2005-nji ýyl ähä şu el ýazmalary Aha, şo tada ýazylan şular. Şo tada biz politiçi, politiski platforma put swoboda diýip, aha şulary ýazdyk. Şunam peçat edip ýaýratdyk. Kabinet ministrine tabşyrdyk. Geldi Käriz bilerdi, eger haramzada bolmasa aýdardy şuny. Muhammet Düýeji onsoň KGB-ä hyzmat etýär diýmerdi. Ähä şo taýdan gelip 2007-nji ýyl aeroportdan düşenim bäri, düşenim bäri Azatlyk Radiosy bilen işleşip başladym. Ähä Welsapar hemmesi bilýär. Meni tanamaýanam ýok Türkmenistanda. Onsoň soň Azatlyk Radiosyny türkmen döwletiniň dawleniýesiniň aşagynda bizi işden çykaranlaryny iş işlämek men otyryn. Muhtyna çykyş etýär. A şonda-da Muhammet çykyş etdi, Türkmenistanyň içindäkini biz çykyş etjekkä diýip, bulary dawid etdiler, bizi aýyrdylar. Biz srawno öz hereketimizi dowam etdirdik. Birje mundam duramzak şonda. Onsoň 2000 e, Geldi Käriýewi Türkmenistandan çykarmak üçin hemmesine men gatnaşdym. Welsapar hem bilýändir. Azatlyk Radioda çykyş etdik, çykaryň, näme üçin çykaranakla diýip. Geldi, ýaňky goýan wideoň bar, dogan çykyş etýär. Geldi Käriýewiň garşysynda. Biz şonda-da Geldi Käriýewi gollap çykyş etdik. Ähä KGB-iň etýän işleri diýip. Şul adam şu zatlary görüp onsoň nähili dili bar ýa? Birinjiden maňa ýörite çykyş edip 5 ýyl mundan öňünçe ýörite çykyş edip näme diýdi Muhammet Düýeji Balkany aýyryp Irana goşjak bolýar diýdi. Separatist diýdi. Ýörite peredaçasy bar. Ýene iki ýyl, üç ýyl mundan öňçä ýörite peredaça goýup, Muhammet Düýeji treýlerläp Owganystandan geroin getirýär diýdi. Görüň bu boş kelle akmak adamyň etýän zadyny. Bagyşla bir neme aýallaýana agzyndan gelen zady aýdyp otyr. Utanjy ýok. Eger seň aýtýanyň çyn bolsa men Kanadada berzaýa bilen ýanýas ertir meni tutýarlar. Türkmenistan bersin men narko eger biznes eden bolsam ýazsyn ugratsyn interpole bersin. Indem gelip neştatny işgär diýýär. Gulak as men Kanadada oturyp KGB-niň neştatny işgär. Utanana. Sebäbi agzyndan çykan bagyşla bir prostitutka ýaly agzyndan gelen zady aýdyp otyr. Näme üçin? Sebäbi bula bergili moskowskiý toparyň Türkmenistany talaýan toparyň bergidary. Şularyň hemme rashodynam şola berdiler. Indi birden Geldi Käriz oňaramasa bula betbagt bolýar. Şol üçin hem hemme adamy özüne konkurent görýär. Eger indi şuny bolýa, aý Geldi Käriz akylly adam, şeýle aňyrdan görýär. A Türkmenistan näme etjek bolýar? Halksyz näme etjek? Aktiwistsiz näme etjek? Aýtsana näme etjek bolýar? Pereworot etjek bolýarmy? Onda Geldi Käriz gümüň çek. Bize geregiň ýok. Orslar bilen bir zat, gümüň çek. Amerikalylar bilen bir zat, gümüň çek, geregiň ýok seň. Biz halk, biz ýurda eýe çykjak. Onsoň kim ştada öz halkyny hyzmat etjek bolýar, ýurduny syýasy üýtgeşik berjek. Omy ýa bizmi? Şol üçin biziň hiç zadymyz şu tohum bilen gabat gelenok. Hiç zadymyz. Biz başga testeden, başga hamyr maýadan. Ol hamyr maýa bize degişli ýok. Bizem indiden beýläk Türkmenistany hiç kime talatmaýar. Şuny berk Geldi Käriýewiň aýaly ýadynda saklasyn. 50 müň sany atlysy badam orslar ynandyrjak bolsun, beýlekiler ynandyrybilmez. Biz Türkmenistany indi hiç kime bermeris. Türkmenistana Türkmenistanly eýe çykar. Iň soňunda-da aýtjak bolýanym. Biz munýanak prowokasiýalara podawasiýa etmeris. Biz muny näme üçin aýtdyk? Halka aýtmak üçin. Halk biliň, biziň ýurdumyza abanyp duran hatardan habardar boluň. Moskwadaky oturan, Türkmenistany talap oturan topar Geljekde-de talamak üçin kadrlaryny taýynlap otyr. Şondan habardar boluň diýip aýtdy. Özümizi zaşla etmek üçin däl. ABS-ýäň içindäkileriň hemmesi bilýär Geldi Käriziň kimdigini. Bilmeýäni ýok. Şol üçin o tädäki bize absolýutny hiç hili nemesi ýok. Ol diňe bir towar adam Geldi Kärize ýüz tutýanlara gorkuzmak üçin haýyrlanýar. O ABS-iň içinde düýeji KGB agenti diýip aýdylýar. Habaryň barmy şondan diýip, şol bir towar täze şu ýylyň duzagyna düşýän adamlary gorkuzmak üçin haýyrlanýar. Ýok, şoň hiç hili zady ýok. Ýöne biz şu subutnama bilen Geldi Käriýewiň iň soňky balagynam sypyrarys. Şoňa söz berýän. Boldy men gutardym. Bol sag bol Muhammet aga köp taňry ýalkasyn aýdan sözleriňe. Ine bize Enejanam gatnaşdy. Enejan salowmaleýkim hoş geldiňiz. Eger aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň biz gutarjak bolýas. Salam ildeşler. Salam hemmäňize. Sag-aman otyrsyňyzmy? Neme diýjek bolýada adam mara birazajyk öz arkasyna seretse ile töhmet atmadan. Ana şonda gowy bolarmyka düröýtýä. Bärdäki oturan adamlara boş-boş töhmet atmasyna gerek däl-le. Hemmämiz daşary ýurtda otyrys. O bir adama töhmet atmanka şeýdip seretse-de, şul adam şu ýerde otyr, o ýanynda türkmen barmy ýokmy diýip seredesi gelenokda. Töhmet atmaly däl. Göreşýäňizmi? Göreşiň diktator bolsa. Sen Ak Welsapar bilen, Düýeji bilen ýa eýlekiler bilen seň näme işiň bar? Sen diňe şoňa garşy göreşýäň dälmi? Göreş-de. Sen adamlara näme töhmet atýaň? Töhmet atmasynlar. Her kim bilýär her kimiň nähililigini. Özleri ogurladylar, doýdular, intek doýanoklar. Edil bara bulara neme boljak bolýar? Berdimuhamedowlary aýyryp, tohum aý Türkmenistany neme etjek bolýar, ýönetjek bolýarmyka? Şonuň üçin töhmet atmasynlar. Bize Türkmenistanyň şu wagtky diktatory ýeterlik. Bize başga diktator gerekkä Türkmenistanda. Sag boluň meni çagyranyňyz üçin. Men bar aýtjak zadym şu. Töhmet atmaň adamlara. Her kim öz watany üçin göreşýär. Dogry. Biz öz watanymyz üçin göreşýäs. Ýa bir prawozasşitnik bolup näme iş etdiler? Haýsy prawozasşitnikden peýda bar? Hiç haýsyndan peýda ýok. Şonuň üçin adamlara töhmet atmasynlar. Biderek bara bolar bolmaz gep geplemesinler. Biz öz watanymyz üçin göreşýäs. Ýa biz ýer üçin ýa mal üçin göreşemzok. Biziň indiki geljek nesilimiz şu Türkmenistanda arkaýyn diýip göreş ýaşasyn diýip göreşýäs. Göreşen zadymyz. Sag boluň köp. Sag boluň. Aýdan sözleriňiz üçin. Men sözi Diana berýän. Biz gysga häzir gutarjak bolýas hormatly watandaşlar. Söz Diana. Да, я бы хотела, благодарю, я бы хотела резюмировать свое выступление. Я жду от Юлии Серебряник конкретно судебного решения по ее выступлению, либо мы вправе будем думать, что они хотят э, монополизировать оппозицию и монополизировать правозащиту только конкретно в своих руках. Благодарю. Spasiba. Hormatly watandaşlar. Myrat, maňa-da bir iki iki minutjyk wagt ber. Bor, aýdyň, Akyl Sapar aga, aýdyň. Men ýaman begenýän şu günki eden çykyşlaryňyz üçin köp sag boluň ildeşler. Diana, Muhammet, Nury, ynha Enejan, Lala, Nurjan, Myrat özüň köp köp sag boluň. Ynha indi şu görünýän adamlar Ep-esli ýyllaň dagynyklygyndan soň ýene-de biri-birine golaýlaşyp ugradylar. Şu gaty dogry proses. Sebäbi biz dagynyk bolsak, hakyky ýagy gelýär üstümize. Şu Geldi Kärizowyň hem Ýuliýa Serebriniň maşgala bandasy, şular hakyky duşman. Bular bilen oýun etmeli däl, bulara hiç zat plan zat etmäň diýmeli däl. Olar seň gowy bol diýeniňi, erbet bolma diýeniňi diňlemez, ýene bir gezek aýdýan. Şoň üçinem biz diňe öz etmeli işimizi professional derejede etmeli. Çagyryş bilen iş bitmez adamlar. Indi ýaňky şu Muhammet ine Muhammet Düýeji bilen biz biri-birimizi 89-njy ýyldan bäri tanaýarys. Biz Agzybirligiň Agzybirlik halk hereketini döredemizde, şoň ýygnaklaryny geçiremizde Eýran türkmenleriniň arasyndan gorkman biziň ýanymyza gelýän Muhammetdi. O wagt ýaş oglandy, bir simpatiçnyý ýaş oglan gelýärdi. Emma beýlekiler gorkýardylar. Gelip bilenokdylar. Sebäbi şo wagtlar biziň hemmämizi bir gijede tutup atyp bilýärdiler. O wagt SSR. Bizem Türkmenistanyň garaşsyzlygy üçin göreşýärdik. Indi şol göreşleň arasynda ýok adamlar, o wagtlar ogurlyk edip, erbetçilik edip ýören adamlar birden gelip şo 20-30 ýyl özleriniň şu hereketiň içinde ýokdugyny nädip düşündirmeli halka? Şolaň hiç hili düşündirmäge mümkinçiligi ýok, düşündirip biljek ýa düşündirip boljak zadam däl. Onnoň olar näme edýärler? Iň bir aňsat hemem bihaýa ýoly saýlap aldylar. Öňki göreşip ýören adamlary hapa bulamaly, olara allygyna töhmet atmaly, ähli tribunalardan şolary agent diýmeli, ýene bir zat diýmeli, garaz şeýtdirip hapa bulap, olaň deregine özleri bütin oppozisiýanyň adyndan gürlemek hukugyny almaly. Olaň etjek bolýan işi, maksady bir zat, oppozisiýaň oppozisiýanyň adyndan geplemek hukugyny monopollaşdyrjak bolýarlar. Şoň monopoliýasyny öz ellerine aljak bolýarlar. Şol maksatlaryna gaty gowy düşünmeli. Sebäbi şony alyp bilseler, diýmek olar halkara guramalaryna basyş görkezip bilýärler. Ynha biz oppozisiýa, biz iň uly oppozisiýa, bizden başga adam ýok, galanlarynyň hemmesi agent, erbet adamlar, ynha biz ýeke-täk bir gaty bir gowja adamlar diýip. Şonuň üçin hem şu taýdan men öz ildeşlerimize Geldi Kärizowyň hem Ýuliýa Serebriniň, Diana Serebriniň toruna düşmäň diýip şolara ýüzlenesim gelýär. Adamlar, Gadyrly ildeşler! Şolardan kömek gözläp, şolaň toruna düşmäň. Olar hiç hili adam hukugyny gorajak adamam däl, gorap biljek adamam däl. Ol adam hukuklaryny nähili goralýanynam bilenok olar. Sebäbi adam hukuklaryny gorap bilýän adam, prawozaşçitnik diýilýär-de rus dilinde, heý-de beýleki adamlaryň üstüne töhmet atarmy? Men 1990-njy ýyldan bäri Amnesty International bilen, Human Rights Watch bilen, Freedom House bilen gatnaşyk edip gelýän. Monitoring geçirip gelýäris biz şondan bäri, şunça ýyllaryň içinde. Ilkinji gezek Türkmenistana baranlarynda men Amnesty International-yň, Human Rights-yň adamlaryny garşylan men. Ýene ýanymda birki sany biziň agzybirlikden oglanlarymyz bardy. Indi şol wagtlar ogurlyk edip ýören adamlar gelip halky aldamak üçin öňki göreşip ýören adamlary şeýle erbet töhmetleri atýarlar. Ýöne ýene bir gezek aýdýan gaýrat ediňde özüňizi aklajak bolup wagt ýitirmäň. Professionalnyý garşy durmagymyz gerek. Sebäbi olar öz edýän hapa işlerini bilmän ýa oglan-oglanjyk bolup edenoklar, Geldi Käriz eýýäm 75 ýaşap barýar. 75 ýaşynda indi basym. Ol eýýäm boljagy bolan adam. Oňa türkmenler aýdýar, iki aýagynam göre sokup oturan adam diýýär-de. Oň ýaş aýallaram şu ölmänkä ýetişip, şoň adyndan hereket edip, ýene-de bir Türkmenistandan bir zatlar goparyp bolmazmyka, bir pul alyp gaçyp gidip bolmazmyka, olar Çehiýany gowşak görýärler. Olaň gaçyp gitjek bolýan ýeri milliarderleň klubyna goşulyp bir barjak ýerleri bar özleriniň. Şoň üçinem olar ýalan sözläp, indi diňe ýa bu taýda bir belli bir OBSE-niň tribunasyndan ýa nemeden ýalan sözlänlerinem az görüp, indi Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan ýalan sözleýär. Oň Adam hukuklary komitetinde bir tussag Geldi Kärizowyň hukugy bozulypdyr diýilýär o taýda. Biz şo barada ýörite gepleşik taýýarladyk. Adamlar, hiç hili ýedi milliard barada-da, 70 milliard barada-da, ýedi ýedi dollar hakynda-da gürrüň ýok şo dokumentlerde. Alty dilde dur şolar, biz goýduk şony görüň-de, okaň. Ol ýerde, o dokumentde aýdylýan zat ýekeje zat. Tussag Geldi Kärizowyň käbir hukuklary bozulypdyr diýilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklaryny goraýan komiteti graždanlar bilen döwletleriň arasyndaky emläk dawasyny gozgap bilenok. Beýle olaň hukugam ýok, beýle beýle işler bilen meşgullananogam olar. Şoň üçinem Bilip goýuň, hiç hili Geldi Kärizowa ýedi milliard bermeli diýlip karar çykmady Birleşen Milletler Guramasynda. Bu aldawçylyk, Birleşen Milletler Guramasynyň adyndan Uludan ýalan sözlemek. Ine bolýan zat. Şoň üçinem biz ýene-de bir gezek bir zady ýatdan çykarmalyň, geliň her kim öz professional başarnygyny peýdalansyn hemem OBSE-de, Birleşen Milletler Guramasyna-da, beýleki halkara guramalara-da, hukuk goraýjy guramalara-da hat ibereli. Şu adamlaň meşgullanýan işi diňe halky aldamak hem türkmen protest hereketinde gatnaşýan adamlary oppozisiýasyny garalamak. Başga bulaň hiç hili nemesi ýok, edýän işi ýok. Aňyrda öz öňlerinde goýýan maksatlaram pul goparmak Türkmenistandan. Özleri ýaňky aýdyşym ýaly bütin türkmen oppozisiýasynyň adyndan gürlemek. Şo monopolizird etmek, şony monopollaşdyrmak öz nemelerini, öz öz atlaryny. Ana, bulaň gazanjak bolýan zady. Bulaň Türkmenistana baryp biljek gümanam ýok adamlar. Men size ýeri gelende şonam aýdaýyn, basym Erkin Türkmenistan TV radiosynda o barada gepleşikler çykjak. Şulara geliň, ynha sizi özümiz uçar ibereli, samolýot ibereli, geliň biz getirjek diýeňde-de baryp bilenok şular. Ýuliýaňam jenaýat işi bar aňyrda gozgalan. Geldi Kärdiňem gutarmadyk jenaýat işi bar. Baryp biljek adam däl bular, ýöne halky aldaýarlar. Dorogiý naşi zemlýaki, korotko skažu, pažalsta ne obmanywaýte sebýa i ne obraşaýtes bolşe za pomoşýu, za prawozasşitnoý pomoşýu k semeýnoý bande Geldi Kärizowa i Ýuliý i Diana Serebrennik. Это отвратительные люди. Если одним словом обозначить их деятельность, то это фактически мошенничество. Никакие они не правозащитники. Ни в коем случае. Они даже не знают, как защищать права человека. Я никогда не видел, чтобы трибуну ОБСЕ «Человеческое измерение» э, э, использовали для того, чтобы обливать грязью своих земляков, своих э, туркмен и туркменистанцев. Я выступал с трибуны ОБСЕ в 2006-2007 годах. И мы использовали эту, эту трибуну только для того, чтобы разоблачить э, антинародные действия, антинародную, антинародную политику э, туркменского режима. А банда, семейная банда Гелли Кяризова и Юлии Серебренник и Софи, э, Диана э, Серебренник, они пользуются этой трибуной только для того, чтобы обливать других грязью. И все. И мы будем исходить из этого и давайте действовать профессионально. Спасибо за внимание. Bir zat goşsam bolýarmy? Goşma ýöne gysga sebäp tamamlalyň eýýäm. Bolýar, bolýar. Mende bir zat şu wagt köp şo şoň zady bilen adamlary aldaýarlar-da bir aldawa salýarlar. Aý habar berýär, eýtýär, adam satýar diýip. Watandaşlar men bir zat aýdaýyn. Biz gizlin hereket etjek bolamda. Biz prezidenti kanunsyz ýol bilen aýyrjak bolamda. Biz näme etsek ekranda aýtýar. Adamlar ekrana gelip aýtýarlar. Öňe çykýan adamlary hiç kime satmak gerekkä. Hemme zatlary bar. Biz halky aýaga galdyrjak bolýar. Şunam aýyrjak. Şonam biz hemme kişä aýtýar. Özem kanun ýol bilen aýyrjak. Dworesiň öňüne barjak, köçä çykjak, Berdimuhametden ýurdy dyndarjak. Şol üçin biziň adam satmaga hiç manasy ýok biziň aramyzda. Kim gelse ýüzüni açýar, adyny aýtýar, islemese aýdanak. Şu adamlaram çykaran biz. Biz eger çykyş edip şu adamlar gelmedik bolsa, onda biz näme üçin bizi agent edip goýbersinler? Öňe çykýan adamlary satyň diýip. Çykaran-a biz, ýene-de adam satmaly. Şol üçin bu akmaklaň gürrüňleri bula adam satýar diýip. Adam satýan özi bolup bilýär. Gizlin hereket etjek bolýanlary satjak bolýan bolmaly. Şeýtdiribem Boris Şyhmyradow ä şeýtdirip tutdurdylar. Şol üçin biz gizgin hereket edemzok. Biz adamlara hak-hukukyny goramagyň ýollaryny öwretýäs. Şol üçin oňa adam satmak hiç hajaty gerek däl. Hemme kişem ekrana gelip öz arzlaryny aýtýar. Boldy. Şol üçin ol aldajak bolýarlar, bular adam satýar, eýtýär, beýtýär diýip. O haramzadalaň işi. Adam satmak. Gizlin iş edip, öz ýoldaşlaryny satmak. Şonam edip otyrlar. Ol Azerbaýjanda düýn Putin öz ýakyn öz adamlaryny satdy. Ana şo haramzadalaň işi. Biz ony ýanaga edemzok. Biz halka ýag aldyrjak bolýas. Boldy men şu bilen gutardym Rana. Murat Gylyçowiç, menem dopołneniýe edeyim, eger mümkinse. Ýuliýa Serebrennikowa ýa-da Kärizowlaryň maşgalalary, ýagny halkyň öňünde töhmet atylan, ynha, biziň öňdäki alyp baryjy liderlerimiziň olardan ötünç soramaly diýip şeýle düşünýän. Eger-de bun ýaly ötünç soramazlyk bolmasa, gerekli hak-hukuk edaralary bar, ana o taýyk hatlar gider. Ondanam haber bolsun. Men aýtjak bolýan, olaň ötünjine biz muhtaç däl. Ony niresinde neme etse şony etsin, bize ötünji gerekkä olaň. Olaň ötünji gaýtam olara bir plýus. Bize o zat gerekkä. Şu Türkmenistan talap oturan adamlardan, şu topara degişlilerden hiç zat gerekkä. Ýöne biz Geldi Käriziň iň soňky balagyna çenli süpürip alarys. Şony men bilýän. Kanuny ýol bilen alarys özünem. Sebäbi töhmet atmaklyk Ýewropada oturyp, oň srok dawnostam ýok. Oňa-da hemme tara hem maddy tölemeli bolarlar, hem türmesini çekmeli bolarlar. Sebäbi subutnamalary ýok, biderek töhmet, muňam srok dawnosty ýok, ýöne şu günki gün etmeýänimiziň sebäbi halkymyzy şu mesele bilen güýmemäýli, öz wagtymyzam şoňa bermäýli diýýär. Ýöne paralelni şu işi alyp gideris. Hökmänam alyp gideris. Boldy. Bolýar, sag boluň. Şunuň bilen watandaşlar tamamlaýalyň. Köp üns berildi şu tema. Hormatly ildeşler, biz näme üçin şuny çykyş edip aýtdyk? Bäş ýyldan bäri demokratik oppozisiýa topulyp gelýärler bular. Ahyr ine OBSE-de iki gezek eýýäm çykyş etdiler. Hemme ýere baran ýerinde biz oppozisiýa, başga oppozisiýa ýok diýip aýdýarlar. Hakykatdan hem bolsa ony ýaňky biziň watandaşlar oppozisiýa diýip hem hasap edenok, bizem hasap edemzok. Şonuň üçin men indi jemlemäni orsça aýdaýyn. Sebäbi biz şul ýaňky wideolary halkara gurmalaryna ibereris. Дорогие друзья, дорогие подписчики, дорогие туркменистанцы, дорогие зрители канала. Сегодня мы затронули тему, которая, к сожалению, стала актуальна для демократического сообщества, стремящегося к свободе и справедливости в Туркменистане. Речь идет о Гельды Кяризове, человеке, чья биография вызывает серьезные вопросы и противоречия. Когда Гельды, Гельды Кяризов занимал высокие должности в Туркменистане, однако, как известно, за два года работы в правительстве он украл у государства 56 лошадей и более 50 миллионов, э, еще много материальных средств, его преступления были доказаны, и он был осужден по обвинению в краже 56 лошадей и хищении государственных средств, которые были присвоены через его собственную фирму. После суда он направил письмо на имя президента, бывшего диктатора Сапармурада Ниязова, о прощении, назвав его великим Туркменбаши, отцом туркменского народа. Это хорошо задокументированные факты, которые нельзя игнорировать. Когда мы оцениваем личность, претендующую на общественную роль или моральное лидерство, или президентство, это надо всегда учитывать. Приехав в Европу, он вместе со своей семьей, Юлия и Диана Серебряник, основал правозащитную организацию «Права и свободы граждан Туркменистана». Сегодня, к сожалению, эта группа так называемых правозащитников позволяет себе нападать на активистов, которые борются за демократию, свободу слова и права человека. Они обвиняют демократическую оппозицию в работе на спецслужбы Туркменистана без доказательств, разрушая тем самым единство тех, кто стремится к переменам. Такое поведение нельзя оправдать. Оно не служит интересам народа, а лишь помогает действующей диктатуре, сея раздор среди оппозиции. Особенно тревожно, что Киаризов и его группа правозащитников не вызвали, не высказали четкой позиции по поводу войны России против Украины. Так, на прошедших заседаниях ОБСЕ, более того, будучи правозащитной организацией, их поведение и атака на активистов противоречит духу демократических ценностей и солидарности с народом, борющимся за свободу. Мы должны называть вещи своими именами. Нельзя прикрываться прошлым статусом и громкими словами о патриотизме, если действия направлены против активистов, против демократии и против истины. Как вы знаете, на прошедших заседаниях ОБСЕ члены этой правозащитной организации оклеветали активистов демократической оппозиции. Нельзя быть защитником свободы, клевеща на активистов, унижая их и не спасая никого из активистов. Наше движение должно оставаться честным, открытым и принципиальным. Мы не должны позволять дискредитировать демократическую оппозицию. Только уважая правду и историю, только осуждая тех, кто обманывает общество, мы можем построить свободное будущее для Туркменистана. Дорогие э, türkmenistanцы, hormatly watandaşlar, eger rugsat berseňiz, ine şu notada biz şu gepleşigimizi tamamlaly. Meniň pikirimçe, häzir şu ýerdäki oturan adamlar, çykyş edip giden adamlar Türkmenistanyň 80 prosent, 90 prosent jemgyýeti bilen işleýärler. Ine şul adamlar hakykatdanam halka täsirleri bar, halka kömekleri bar, halkyň durmuşy bilen, sosial, maddy ýagdaýy bilen ýaňky gürleşip, işläp kömek edip ýörler. Muň içinde Geldi Kärizow, Ýuliýa Serebrýanik diýilýän ýa-da Diana Serebrýanik diýilýän ýok. Hiç wagtam bolmady. Mümkin bolmazam. Şonuň üçin biz şulary çagyrýas. Ýuliýa Serebrýanik, Diana Serebrýanik, Geldi Kärizowy indi halka kömek etseňiz etmeli wagty geldi. Biz finala geldik. Indi göreşjek bolsaňyz hakyky göreşmeli. Ýaňky on prosent göreşip 90 prosenti başga aktiwistlere garşy göreşmeli däl. O zatlar gutardy eýýäm. Biz göreşmeli. Göreşjek bolsaňyz goşulyň. Ýöne töhmet atanyň üçinem jogap bermeli borsuňyz. Hormatly watandaşlar şu ýere efire gelip çykyş edenlere köp köp sag bolsun. Bizi gollap, şul aktiwistleri gollap, kömek edip, biziň bilen biziň dertlerimizi, siziň dertleriňizi paýlaşyp bile hereket edýän adamlara-da uly hormat bildirýäris. Nesip bolsa Türkmenistanda hökman demokratiýa bolar. Bütin dünýä üýtgäp dur. Putin ýykylyp gelýär. Gurbanguly dagy näme? Şoň üçin eziz egindeşler tiz wagtda üýtgeşmeler bolar. Biz taýýar bolmaly, biz herekete girmeli. Hoş sag boluň hemmäňize. Hoş sag boluň. Indiki gepleşiklere çenli. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň. Hoş sag boluň. Sag boluň.